Mekanatay selam. Biz tanışar yapleşigine. Biz sizin täze ýazýanyňyzy eşitdik we sizin täze ýazgysyna gelmegi bizi çağıranyňyz üçin sag bolun. Sag bolun, siz hem silap hormat edip geldiňiz. Sizin bu aýdymyňyz näme hakynda bize gysgaçyk gurun beräň. Şu wagt edil häzir biz täze aýdym döredi oturýarys. Yani olaydym bir üýt köşük bolup çykjak. Sebäbi her aýdymyzda bir temadan alýas. Meselem söýgü barada, watanymyz barada da aýdym ýazýas. Eni bu edek bir biz dost barada aýdym ýazdyk. Yani bu aýdymy Azat Turduýew şägirdim. Şol düzdü, sağlam, şonku sözüm, şonku şu adam ne obatçanını bile şol aýdym üstüne işlerlik geldik. Bu aýdym göwnüňde ýarar diýip ümid edýäs. İnşallah bir näçe wagtda diňläp bilersiňiz.